Salam elek mehriban vatandaşlar, edidileşler. Sağırın oturanmasanız. Biz sizin avadan ocaklaryňyzda rızkyl döwletiň ýar bolmagyny tüý süregimizden arzu edýäs. Mehriban vatandaşlar, Aşgabat teleýiliminiň döredijlik topary Türkmenistanyň Magtumulatna Milli Sala Drama Teatryna myhmançylykda. Edid vatandaşlar, biziň teatr we tomaşaçatla gepleşigimiziň döredijlik topary Magtumulatna Milli Sala Drama Teatrynyň sahnasyna görkezilýän Ýürek telwasy adly aýdym sala komediýa janrynaky uly gogrumly spektakly ýazgy etmäne geldik. Mehriban vatandaşlar, edidileşler biziň bilen galyň. Mehriban vatandaşlar, edidileşler Aşgabat teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma hödürlenilýän teatr we tomaşaçatly gepleşigimiz dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň atgyranyň artisti Halipamyz Narjan Berdiýewa. Halipa Türkmenistanyň Magtumulatna Milli Sala Drama Teatrynyň sahnasyny Ýürek telwasy adly aýdym sala komediýa janrynaky sahna eseriňizi tomaşaçylarymyza hödürleýäňiz. Sizem ýagny şu spektaklla baş keşpi janlanyrýan, ýagny daýanjyň ejesi Behter Daýdanyň keşfini janlanyrýan şular dogrusynda keşfiňiz hakynda we teatr söýjülemede teatr sunuwaty hakynda görüňmer aýsaňyz. Sag bol. Hoş gördük biziň teatrymyzda sizi. Ine şu gün şu tomaşaçylara şu oýunumyzy birinji gezek görkezýäs. Sebäbi täze oýun, şu oýunyň aglabasy ýaşlar zähmetde özleriniň bir orunlaryny tapmak üçin çekýän zähmetleri barada da şu oýunumyzy. Döwran Sarif şu oýuny bir özü rejissörlükde özüni barlamak üçin başlan oýuny şu. O ýa-ni aýtsyň ýaly men şol baş gahrman daýanjyň ejesi Behter Daýdan keşfini ýerine ýetirýän, oýnaýan, ondan şol keşpde de bir sada owa aýalynyň keşpi de ol. Ondan şol sada owa aýalynyň keşpi özüm şol süýt gatyk bir özüniň hojalygyndan öňýän önümler bilen güzeranlaryny görüp beren oglum bir zähmetseýär oglan bolup şol şäherligiýde aşyk bolan soňa bir hili bir şäherligiýde gelin edip alanna şu öýümiziň hysyrtysyna çydarmak diýip enatada. Ine oýunumyza häzir tomaşa dersiňiz görersiňiz. Iň soňunda da bir toý bilen utorýar. Sebäbi o ýygyň özü suratkeş gyýdy bolsa da, şonuň el hünäriniň barlygy, öýün işler bilen hem hemmesiniň bir hüttesinden gelip bilýärligi iň soňunda subut edilýär-de, soňşa enat razy bolýar. Şu oýunyň bir halka tomaşaça berýän bir gowy maslahaty bar. Şol maslahat diýsek gowy bolýar-da, sebäbi şol özümizde öndürilýän bar önümleri halka çıkarıp halkı şo bilen üpçün etmekde ýa-da öz Türkmen oglanlarymyzyň hem telekeçilikde gazanýan ulul üstünlikleri bitirýän işleri barada şu oýunumyz şol sada owa oglany bir şähere süýt getirip ilki bir şäher halkyna süýt bilen üpçün edip soňundan hem özü bir teknologiýalaryň üstü bilen bir germeni giňeldip dostlary bilen özü bir şol telekeçilikde ulul üstünlikler gazanýar-da. Şol süýt gatyk önümlerinden dürli peýnirler, ol dorog diýe hemme zady özleriniň bizde de öndürilip bolýanyny görkezýär şu oýunumy. Iň soňunda da şol gyýdyň hem surat sergisi uly bir bayramçylyk bilen utorýar, oglanyň hem bir şol telekeçilikde süýt gatykdan alýan önümleriniň sergisi bolup, ulum bir uly üstünlikler gazanyp, bir halky ine zähmet çekseň rahmetini görülýänligini görkezýän oýunçy. Dogry aýdýaňyz. Narjan Halipa şu görýäs bolan elmedama şu Magtumulat teatrına gelemede sahnasyna dürli spektakllar şu ajaýyp sahnada janlanyrylýar. Siz hem şu spektaklaryň bir näçesinde has bolsa ählisini ne diýsek hem ýalňyşmaz, ählisini de bir özüňize laýyk keşpleri janlanyrýaňyz. Size we siziň bilen bilelikde şu teatrda zähmet çekýän usat artistlere, halipalara sag bolsun aýdýas, halipa janyňyz sag bolsun. Ýem şu sözüňiziň başyna aýdyp geçdiňiz, ýagny Ýürek telwasy adly sahna eseriňiziň köp bölegi ýaşlardan durýanlygy. Ýem şu Magtumulatna Sala Drama Teatryna gahrman arkadaşymyzyň halipa şägirdlik ýolunyň hem ýol
görülge edilýänligiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Sebäpdiýsen şu ajaýyp sahnada ýaş artistlerimiz, halipa artistlerimiz bilen birlikde bir sahnada keşip canlandyrmagam eýýäm şu halipa şagirtlige gönlün ýetirýär halipa. Şonuň üçin biz öz dürüdüjülük toparmadyň adyndan siz bilen rahmet çeken halipa artistler üstüne gardyk edýär. Sanyja wagtdan häzir tomaşaçylarymyz gelir. Şu sahnamyzda görkezüljek ýürek telwa sahna eserini görmäne gelirler. Siz hem taýýarlyk görersiňiz. Ine şu mümkinçilikleri öğretip beren Mehriban prezidentimize sağ bolsun aýdýar. Mehriban prezidentimizin jany sağ ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işlerim hemişe rowaj alsyn. Mehriban ýerleşler, edid watandaşlar teatr we tomaşa çatly gepleşigimiz dowam edýär. Edid watandaşlar, biziň elimizde anha görşüňiz ýaly häzirki sahnada ýerine ýetiriljek sahna eseri bolan ýürek telwa satly sahna eserine çykyş etjek artistlerimiň we şu sahna eseri dörüjü rejissorlarymyň, sadanlarymyň, suratkeşlerimiň atlary ýerleşdirilen. Mehriban watandaşlar, biz häzir gepleşigimiziň şu ýerine şu sahna eserini baş keşpi canlandyrýan Bägül Gyzyň ejesi, ýagny Enegül Daýzanyň keşfini canlandyrýan Türkmenistanyň atgadanyň artisti Aýsultan Kogusowa bilen söhbetimize dowam edýäs. Elbetde Aýsultan halipamyzam öz otagyny şu sahna eserine taýýarlyk görüp otur. Söhbetimizi Aýsultan halipa bilen dowam edelim. Anha mehriban watandaşlar, edidilleşler, biz Türkmenistanyň atgadanyň artisti Türkmenistanyň Mawtumladyna Milli Sala Drama Teatrına rahmet çeken halipamyz Aýsultan Kogusow giyim otagyna geldik. Anha mehriban watandaşlar, biz Türkmenistanyň atgadanyň artisti halipamyz Aýsultan Kogusow giyim otagyna oturýar. Halipa häzir sanyja wagtdan ýaş rejissor Döwran Sarifowyň ilkinji goýan oýuny şu ýürek telwasyp komediya janryna sahna eseriňizi häzir sanyja wagtdan tomaşaçylarymyza ýetirýäňiz. Siz hem şoňa taýýarlyk görüp oturýarsyňyz. Şu dürediýän keşfiňiz hakynda tomaşaçylarymyza ýetiräýsiňiz. Dogrudanam biziň Mawtumladyna Milli Sala Drama Teatrymyza mövsümleýin işler alınıp barlýar. Ene bugun kunum dogrudanam ýaş rejissorymyz Döwran Sarifowyň ilkinji işi diýsegem ýalňyş bolmaz. Özü artist bolup içimizde şagirdimiz hökmüne rahmet çekipdir. Muňdaşyndanam bir bilim alan hünär boýunça rejissorluk işimem synap görýän teatr ýolbaşçylar tarapyndan oňa anam bildirildi. Şu spektakla, bu spektaklyň içinden esas erşarasy bolup geçýän many mazmun söýgü temasy. Söýgü temasyna da birazjyk söýge gapma garşylyklar bar. Enatalar tarapyndan Gyzyň ejesi Enegül Muradowyna diýen bir işewer aýalyň keşfini ananlar maňa şol aýalam Gyzynyň bir atly awraýly barjamly birine bararsyň diýip Gyzynyň söýgüsine bir ilki garşylyk bildirýär. Gyzynyň halaýanlygydam o oglany sata süýs satyp soňam öz çekýän zähmetiniň irehledini görýän oglan, ol oglan spektaklyň dowamyny häzir tomaşa etseňiz görersiňiz. Zähmetiniň netijesinde bir özü giden kärhananyň müdiri bolup ýetişýär. Sebäbi çekseň zähmet ýagar rehnet diýip bizde bir ata-babamyň aýtan sözi bar da. Şoň üçin ak gürek bilen çekilen zähmetiň soňunyň rehnede ertänini hemmämiz bilýäs. Ene şu ýaş oglan şoň ýaly derejelere ýetýän ýaş ýigit soňuna bu aýalam Enegül Muradowyna da özüniň ýalňyşyna düşünýär, garşylyk görkezmelligini, bir ähli zatyň güýjüniň barlykda dälligini bir akıl ýetirýär, ýan ýollaşam baýlaga da Gyzynyň tarapdary bolýar. Spektaklyň dowamyna düşünşmeklik bilen spektakl tamamlanýar. Şeydip goda bolunýar. Gyzymyzy halaýan ýigdine bermeli diýip alalaşyga gelinýär da. Dogry aýdýaňyz Aýsultan halipa. Biz şu spektaklyň beýany okamyzda rejissor şol spektaklla owa durmuşynyň beýany tapdyrypdyr şu sahna eseriň içinde. Gahrman arkadamyzda telekeçiler ýurdumyzyň altyny gazmasydyr diýe. Hakykatdan şu spektaklyň üstü bilen hem owa durmuşyny beýan edýäňiz, hem söýgü temasyny açyp görkezýäňiz. Şeýle-de şu telekeçilik ýoluny ýaşlanmadan öňde barjy zähmetini görkezýäňiz. Şoň üçin hem biz
söz toparmadan adından şeylede teatr söýjüleň adından şu size we siz bilen zähmet çeken halipalara köp sag bolsun aýdýar. Halipa görýäňizmi? Hormatly prezidentimizin saýasynda medeniýetimiz, sunatymyz güllege, medeniýetimiz mertebelenip sunatymyz sarpalanýar. Hakykatdan ýaşlamada ýol berip şu Magtumladynaky milli sala drama teatrına da halipa şagirdlik ýolunyň ýol ýörülge edinýänniňi bir näçe ýaş artistler hem özüniň saýlap alan hünärini şu ýerde baýlaşdyryp şu ýerde hünärleri boýunça zähmet çekýärler halipa. Biziň arkadagymyz hemem hormatly prezidentimiz ýaşlar bilen işleşmekde, hemem ýaşlara halipalyk etmekde her bir iş bolsun, hökmen artistlikler, her bir işde ýaşlaň häzirki ösýän tehnologiýalar bilen şolaň beýinleriniň deň ösýänligini hemem ýaşlar özüni jemgyýetde ikrar etdirmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilip hemem geljekde de dörediljakdygyny aýdyp berip oturdy. Şoň üçin hem dogrudan ýanky bellek geçsin ýaly telekeçilik bolsun ýa-da başga bir işler bolsun, ýaşlar bilim alanlaryna jemgyýete peýdaly bir ene ta wepaly hormatly arkadagymyzyň anamyny ödejek, hormatly prezidentimizin anamyny ödejek ýaşlar bolup ýetişegine biz gowunýarsa, ene dogrudan şu spektaklyň içinde de erşargaş bolup geçýän temalar birem şol hem ýanky diýişmeýäli päk gürek bilen çekilen zähmet hem ýaşlaň öňe saýlanýanlygy, maksady okkunlylygy şu ýerde spektaklyň üstü bilen görkezildi. Hormatly arkadagymyza, arkadagly serdarmyza janlarynyň sag bolmagyny tüýsürügimden arzu edýän bizim teatr işgärler hökmünde, sungat işgärler hökmünde hormatly arkadagymyzyň, arkadagly serdarmyzyň bize bildirýän, sungat adamlaryna bildirýän anamyny artykmajy bilen ödäp, elimizi ýüregimiziň üstüne goýup, zähmet çekersip ananlaryan. Goý ýurdumyz mundan beýlägem össün, özgörsün, gulaşsın. Gaý Sultan halipa bizim öz derejeli toparmadan adından size sag bolsun aýdýar. Magtumlanda Milli Sal Drama Teatrynda da bir näçe spektakllar, täze spektakllar işledikde, şonu taýýarlap halk köpçüligine ýetirmäge bir taýynlyk gördük. Ine şuň näder edil bir sahna çykmagyň öň sirasynda dursa, ýürek telwa tatly spektakly bir ýaş rejissor, bir özü artist ogly medeniýet tutupdar ine birinji işi de näder tomoşçylyk görkezmekçi olup şoň näder öň sirasynda dursa, gyzgyn garşylarlar diýip tamamy bar. Döwran taryhyň ne rejissörlük birinji işi, ondan şunu biziň teatr Türkmenistanyň medeniýet arkadan işýäri aýnalar Batyrov bir hökman özü bir alyp bir üýtgeden ýerler, ýetmeýän ýerlerini öýde işleýän ýerleri bar. Elbetde bir döwranyny mene tamamy uly ýene geljekde de bir näçe spektakllar goýar diýip bir tamay diýär. Ine şu hormatly prezidentimiň tagallafy bilen biziň teatrymyzda diňe bir öz türkmen ýazgılamynyň eserleri däldi, dost dogonluk halklarynyň ulun eserleri goýulýar, klassik eserleri goýulýar. Ýa-ni ýakynlar Astrovskiýnyň Balzaminiň öýlen şatly bir spektakly Merdan Handurdiýew goýdy. Teatrymyzyň ýaş artisti indi geljekden ýene uly işlere garaşýar muňa. Başgadan mene hindi eserlerinden goýulýar, özbek eserlerinden goýulan spektakllarymyz bar. Şu näder şäher spektaklymyz, ýürek telwasatly spektaklymyz oýnadyk. Ýa-ni Körpegelin, soň Demir Aýal. Şu spektaklaryň hemmesi bir täze spektakllar. Hiç wagt bu eserler özüniň tomoşçylaryny ýitiren wagtda tomoşçylar mydama şu biziň spektakllarymyzda gelip özleriniň bir gyzgyn el şarpmalaryny, özleriniň bir sag bolsunlaryny aýdyp gidýärdi. Bize şu ýaly ajaýyp bir durmuş peşkeş eden kahraman arkadağımıza, hormatly prezidentimiz
arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Bundan meýlägem işinde uly üstünlük, jany sag, ömrü uzak boldun. Tutýan tutumly işleri elmadama rowaçlyklary wetendin. Men bu oğlan gözelliklerini hükman surata geçiren. Bağışlan. Çekin suratlarımıza hayran ol. Dönk kalktın. Göğünüňize yaratmy? Onda da neyli? Bu bağlar, güller, hatta onarlarım. Edir canı yani.
Vay vay. Elinden de bağlı mı bu? Doğru olur bile. Ha yok o ne yani yok. Bu ne yapıyorsun peçimi yani ben? Ana can kada. Doğru sorduk bana ne şeydi? Bir çemçe. Soru. Bro vurdum çay çekmem bana ya. Kakası. Ben sana açacaklar atlama vardı. Ay teyvan. Ay sensi pes eden diye kamağa döktü. Oh ay. O ne emetti? Bu şehirleri bisti sonlara. Elgüler yok. O mağaran hatta kırasına ne var mı? Ya teyvan. Ne kadar ne gördün bu yani bir şey yani. Denmişlerden. Mağarada mı indirdim? Göz atlar çiğ aşkamı bak. Ya satın olacağı o teyvan. Bahranmadan olmuş. Men qaharlanyan. Men qaharlanyan. Yo'q, men qaharlanam. O kakası. Men qaharlanam. Aho, can teyvanı. Kanaqatını aldırmasana. Ha, ne oğlum yetiştir ya. O dinge men oğlum der, tenge oğlum. Yok, o senin oğlum. Teyva, o da diyelim. Şoğun çiğne mi? Senin oğlum ol ya. O isette tenge oğlum. Erve isette de men kolya. Şeyle. Teyva, kanun şeyle de. Kimin kanunu? Men kanunum. Ece, kaka, otursun mı? Hayır sen. Geldin mi? Hay, tüyük vaktinde geldin ha. Gel oğlum. Ya önümlerinden dağıtıp göreyim idi. Sungur beni. Yok. Hanım çıkar bak hadi. Getir ne yapayım kendi çoğunlar. Hadi hanım oğlum. Ne kaka? Katık. Artık ay bölümü. Kaymak. Hadi önümüz oğlum. Kaymak. Hayvandan çemçe getir. Hadi. Kaymaktan yiyelim hedin. Hadi çoğunluğundan donma. Kaka, bunun peynir. Peynir dedim yerim. Hayvan getir çemçe var. Merhaba vatandaşlar, ediydileşler, tiyatr ve tomaşa çatla gepleşigimiz dowam edýär. Özüňiz bilen tanışaýsyňyz. Men Türkmen Döwlet Medeniyeti Sınıwat Mekdebiniň aktyorluk sınıwat hünäriniň 1-nji ýyl talaby Tawus Hudaýberdi we Türkmen medeniyetimize, sınıwatymyza has uly baha berilýär. Biz hem talip ýaşlar bolup Mawtumul Adynak Milli Sazly drama teatrına Ýürek Telwasy atly sahna eserini tomaşa etmäne geldik. Sahna diýsen gyzykly geçdi. Biz talip ýaşlar üçin bir ören tejribe okuwol. Biz berde dürlü halipalardan dürlü keşipler canlandırmanı öğrenýäs, dürlü goşgulara koman hem öğrenýäs. Sahna eser barada aýdylanyna sahna eseri komediýa janryna döredilipdir. Onu keşip canlandyrýan artistler ussatlyk keşip canlandyrdylar. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp arka dagly serdarymyza biz ýaş taliplere okumany, öwrenmäni döredip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsunlar aýtýas. Merhaba vatandaşlar, ediydileşler, size yetirmek isteyen söhbetini görnüşlerimiz, şeyle de yürek buýsançlarymyz, teatr sunugaty hakynda berilen gyzykly gürrüňleri size yetirdik. Gepleşigimiziň şu ýerine asuda watanymyzy bede wada bilen öňe sary alyp barýan gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýogurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowa jalmagyny tüýsüregmeden arzulap, siziň bilen hoşlaşýar. Ýene ýagşy günlerde diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun.